Aşgabatyň aeroportunyň golaýyndaky trapçalarda köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň onlarçasy ýumruldy. Häzirki wagt bu ýerde diňe 21-nji we 8-nji orta mekdepleriň binalary galdy diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Ýatlasak şol jaýlaryň ýykyljakdygy baradaky habary Adatlyk radiosy geçen ýylyň Tomsunda mälim edipdi. Bu jaýlar Atamurat Niýazow şaýolunyň Ýaşyl Tuğ, Amanow we 2013-nji köçeleri bilen aralygynda hemde şolaryň ugrunda ýerleşýärdi. Aşgabatyň aeroportunyň golaýyndaky ýykylmaly edilen köp gatly jaýlaryň meýdançasynda diňe 2 sany bina galdy. Olar 21-nji we 8-nji orta mekdepleriň binalary bolup, galan jaýlar ýer bilen ýeksan edildi diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlenlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 29-njy ýanwarda gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä Aşgabatyň häkimetleri bu mekdepleriň binalarynyň okuw mögsümi tamamlanýança ýykylmajakdygyny mälim etdiler. 2020-nji ýylyň maý aýyndan soňra binalar ýykylmaga değişledildi. Häzir çağlary bu mekdeplere gatnaýan enatalar aljyraňy ýagdaýda bolup, olar öz çağlaryny golaý goltumdaky beýleki mekdeplere ýerleşdirmäge synanýarlar diýip habarçy bellidi. Adatlyk radiosynyň bu ýerde ýykylan onlarça köp gatly jaýyň ýaşaýjylarynyň nire geçendigine, olara kompensasiýanyň ýa-da wagtlaýyn jaýyň berilendigini ýa berilmändigini anyklamak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu barada Aşgabat şäher häkimliginden hem kommentariýa alyp bolmady. Aşgabatda bu ýaşaýyş jaýlarynyň ýykyljakdygy baradaky habary Adatlyk radiosu 2019-njy ýylyň iýul aýynyň başynda habar beripdi. Şonda Adatlyk radiosynyň habarçysy Sewitiň ýaşaýjylaryna jaýlarynyň ýykyljakdygy barada duýdurşyň berilendigini gurrun beripdi. Aýdylyşyna görä bu ýerde aleýa döretmek göz tutulýar. Kompensasiýa meselesi henisem nämälim bolup galýar. Sebäbi täze kwartira beriljek diýilse-de, olaryň beriljekdigi barada ýaşaýjylara häzirlikçe resmi nama berilmändir. Häkimligiň işgärleri ýaşaýjylara wagtlaýyn dogan aryndaşlarynyň ýanyna göçmegi maslahat beripdirler diýip habarçy gurrun beripdi. Şu aýyň başynda bolsa bu ýerde ýaşaýan Türkmen Howa ýollary Milli Aviýa kompaniýasynyň işgärleriniň öýleriniň çykarylýandygy we olara başga ýerden jaý berilmeýändigi mälim boldy. Kosmonawtlar bulwarynyň, ýagny 2013-nji köçäniň 263-nji umumy jaýynyň ýaşaýjylary 6-njy ýanwarda Adatlyk radiosyna ýüz tutdy. Olar öz hatlarynda türkmen häkimetleriniň 47 maşgalany jaýlardan çaltyrak çykarmak üçin olary işden boşatmak haýwatyna atýandygyny aýtdylar. Döwlet başlygyny Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ýurdu dolandyrýan ýyllarynda, hususan da soňky 10 ýylyň dowamında Aşgabatyň merkezinde we eteginde köp gatly hemde howly jaýlaryň müňlerçesi ýykyldy.